Hormatly prezidentimiz halkara paragatçylyk we ynançmak gili hemde Türkmenistanyň kemişilik bir taraplarynyň 30 ýyllyk münasibetli gurulýan halkara foruma gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Irak Respublikasynyň prezidenti Abdullatif Raşid bilen duşdy. Hormatly prezidentimiz belent mertebeli mehmany paýtagtymyz Aşgabat şäherine mehrilen bäreklep, halkara paragatçylyk we ynançmak gili halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň kemişilik bir taraplygynyň 30 ýyllyk münasibeti geçirilen halkara forumuna gatnaşmagy çakyly kabul edip, ýurdumyza tapar bilen gelenlik üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde bir ýokary wekilçilikli foruma gatnaşmagynyň prezident Abdullatif Raşidiň Türkmenistanyň durmuşa geçirýän bitaraplyk syýasatyny gollaýanyny, dünýäde paragatçylygyň ilerledilmegine mühim ähmiýet berýänligini görkezýänini aýtdy. Dostlukly ýurdun başlygyny hoşnýetli sözler üçin hoşalygyny beýan edip, Türkmenistana ilkinji gezek gelýänini beledi. Hemde dünýäde paragatçylyk we ynançmagy pugtlandyrmagy gönükdirilen başlangyçlar öňe sürýän bitarap Türkmenistanyň gadanýan üstünliklerini ýokary baha berdi. Şeýlekem Irak Respublikasynyň prezidenti halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň kemişilik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli hormatly prezidentimizi hemde türkmen halkyny tüý sürekli mutlady. Döwletdaşlarymyz halkara forumyň äklimin paragatçylygy berkitmekde, halklaryň arasynda ynançmak medeniýetini pugtlandyrmakda we häzirki döwrüň meseleleriniň birlikdäki çözügini işläp taýýarlamakda mühim esas boljakdygyna prezident Abdullatif Raşidiň ýurdumyza şu saparynyň netijeleriniň Türkmenistan bilen Irak Respublikasynyň arasyndaky iki taraplyň gatnaşyklaryň giňildirmegine täze itergi berjekdigine ynany bildirdi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Irak Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge agrarlydygyny tasdiklap, birik-birige berik jan saglyk we jogapkärli döwlet işlerine üstünlikleri arzu etdiler.